Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 10-njy iýuny hepdeniň tişinme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Çünki biziň gepleşigimiz ine siziň soragyňyza jogaplar. Hormatly vatandaşlar, ine şu gepleşige başlamakha men iki san size bildiriş etjek bolýan. Birinji bildiriş ine siz bilşiňiz ýaly Farhat Meýmankuliýew tutuldy. Ine şoň tutulunyny biziň bir aktivistimiz DWT çatyna, ýagny Telegram DWT çatyna, egerde ýazsaňyz aktivist DWT diýip ýazsaňyz Telegram çat emelegeler. Ýani Telegramda şo ýerde DWT çatyna petisiýany goýdy. Petisiýa diýmek näme? Üýüşüp ýani hökümetden talap etmek, Farhat Meýmankuliýew boýunça hemme informasiýany berip adatlyga çykarmak boýunça. Gelin men size şonu görkedeýin. Vatandaşlar ya bir minut. Şu petisiýany görkedeýin we nähili şu petisiýa siz goşulyp bilersiňiz. Men size häzir şonu görkedeýin. Bir minut. Ine hormatly vatandaşlar görüşüňiz ýaly şu DWT aktivist çaty ýokurda ýazylgydyr. Ine şu ýerde ine soňky ýani goýulan materiallarda petisiýa bar. Şoňa basýaňyz edil petisiýa emele gelýär. Şuny ýagny Google'a terjime edip bolýar, her dile geçirip bolýar. Ýa-da şunu kopya edip şeýle, şu ýani ingliz dilinde ýazylan, şuna kopya edip muny ýani Google Translate'a terjime edip düşünüp bilýär. Näme hakynda görüňi diýeni. Şu ýerde Farhat Meýmankuliýew ýitdi, şol barada maglumatlar gerek diýip ýani Türk hökümetinden soralýar. Ine şu petisiýany doldurmak üçin ine sak tarapda adyňyz, familiýaňyz, e-mail adresyňyz, haýsy döwletden ibaratdyň ýaşanyňyzy ýazýaňyz we şu ýerde Facebook'ta paýlaşjak bolsaňyz şuňa basýaňyz şey edip, paýlaşmajak bolsaňyz onu goýun. Okey. Egerde mailden şu bir kopyasyny aljak bolsaňyz şu ýere belli edýäňiz, hawa maňa mailden iwer diýäňiz-de şuňa basýaňyz. Boldy. Edil bir mundan wagtyňyzy alanok, şu zatlary doldurmak. Kyn görmän şunu ýani doldurup, şul petisiýa goşulmaňyzy haýyş edýär. Hormatly vatandaşlar, ine şu birinji bildiriş, ikinji bildiriş, men size haýyş etjek bolýan DWT agzasy bolmagyňyzy we şonu nähili DWT agzasy bolmaly. Gelin men size şonu düşündireyim. Ine egerde siz biziň egerde siz biziň alyp barýan işlerimiz bilen ýani düýpli gyzyklanjak bolsaňyz, egerde siz biziň maksatlarymyz bilen ylalyşýan bolsaňyz, Türkmenistanda şu diktator rejim aýryp, diktator sistemini aýryp adalatly ýani kanunly sistemany goýup adamyň haklaryny birinji hökümetden birinji ýani ýerine goýup, hökümetem şoňa hormat goýar ýaly, eder ýaly, döwlet döredip, adamlary hemme mümkinçilikleri döredip, arkyny işläp, zähmet çekip, konvertasiýa giýjegini içinden çykyp girip, içinde bir topar işler açıp, Türkmenistan döwletini demokratiýa ýoly gider ýaly. Şol diktator sistemany dogry çalşar ýaly. Şu maksada siz ylalaşsaňyz onu, siz biziň meýilnamamyzy öwreniňde, eger meýilnamada şol görkelýän zatlar bar bolsa, sizem şoňa ýani goşşak zadyňyz bar bolsa bize ýazyp bilersiňiz. Egerde şu meýilnama görä sizem şoňa ylalaşan bolsaňyz, onu siz DWT agzasy bolup bilersiňiz. Ine onuň üçin men kiçik material görkedeýin size. Lütfen şu ýerde biziň sahypamyz bar. Şul sahypada ine mysal üçin aşağı düşseňiz siyasi platforma vardır DWT'nin. Şu ýerde biziň programmamyz vardır. Biz näme hödürleýäs? Näme biziň maksadymyz näme? Näme şoňa ýetirip, näme bir ýyldan rezultatlar bolar, näme 5 ýyldan rezultatlar bolar, näme 15 ýyldan rezultatlar garaşýar. Her ýani ulgumda reformalar näme geçmeli. Ol gyýyska programma. Ýöne ulu abzor berýär, ýagny ulu maglumatlar berýän bir şurýaly programma bar. Ine şuň soňunda türkmen diline geçip bilersiňiz. Ine şul programma ine türkmen dilinden başlady. Şunu türkmençe okawam düşünürsiňiz, egerde
siz türkmen dilini okuyacak bolsaňyz, bolmasa ine beýleki kirli dillerde bardyr. İngiliz, fransuz diline isleseňiz ine şu ýerde dilini çalyşyp bilersiňiz. İngiliz ya fransuz diline geçip bilersiňiz. Ine ýene gaýtyp geleliň şu ýerde kontaktlar egerde siz DWT toparynyň agdaty boljak bolsaňyz, ine şu ýaly hereketler etmeli. Kontakta girýäňiz, şu ýerde vstupit w partiýu, ýani partiýa girjek diýäňiz. Şoňa basýaňyz we şunu doldurýaňyz. Adyňyz, familiýaňyzy, doğulan ýylyňyzy, öz ýani hünäriňizi, haýsy hünäriňiz bardygyny, soň şu ýerde nide işleýäniňizi, ýaşaýan ýeriňizi, telefonuňyzy, elektron adresiňizi we näme şu ýerde islegiňiz bolsa ýazyp bilersiňiz. Şoňa soň bassaňyz, uğratmalyp, uğratsaňyz ine biziň ýani awtomatizirowany maglumatlar gelýän ýere gelýär. Şo ýerde siziň dosýeňiz açylýar. Onsoň siz tölek etmeli bolsaňyz, ýani agza registrasiýaňyz dogry geçerýäli, tölek geçersiňiz. Tölek geçmek üçin şoňa basýaňyz, şu ýerde ine 4 görnüşli tölek bar. İsteseňiz PayPal'da töläp bilýäňiz. Şu ýere basyp töläp bilýäňiz. İsteseňiz Patreon'da töläp bilýäňiz. Sistematyna, tölek sistematyna ortaýetde bolsa ine töläp bilýär. İsteseňiz ine Boost'de töläp bilýäňiz. Şu sistemada töläp bilýäňiz. İsteseňiz ine IBAN nomery bar we kart nomery bar. Şunu geçirip bilýäňiz. Onu tapawdy ýok. Geçeriňizde şu zatlar hiç kim bilmeýär. Muny hökümeden bilmeýär, hiç kim bilmeýär. Diňe bugalter bilýär we DWT halk hereketiniň ýolbaşçysy bilýär. Hormatly watandaşlar, biz sizi agzalara çagyrýar, sebebi ine gurumçylykly işlemeli bolsa, birinji bilen biz agzalar bilen işlemeli. İkinji biz yerlerde biz gurumçylykly işlemeli. Siz bizden köp wagtdan beri talap edýän gurumçylykly işlemeli diýip maslahat berýäňiz we ýani efektiwny işlemeli, ýani rezultatlar bolmaly, netijeler bolmaly diýip haýyş edýäňiz, mundan beter rezultatlar itleýäňiz. Ine şonuň üçin siz agza bolup diňe pul kömegine edilersiňiz. Oňdaşyndan egerde agzalykdan daşary pul kömegi çek bolsaňyz edilersiňiz. Ol bize näme mümkinçilik berýär? Ol bize ýani bir büdjetimiz bolar, şu büdjete görä biz hereketler güýçlendirip gidersiz. Bir tutulan ýagdaýynda ýa birini ýani kompýuter alyp bermeli, imprimant alyp bermeli, ýani printer alyp bermeli, telefon alyp bermeli, sim karta. Aýgarat şol işlere gider şu pullar. Şoň üçin ýurist tutanmazda bir konsultasiýa almazda ýurist, mesela üçin Gurban ulyny suwda bermeli, Gagada ine şoňa gider şu pullar. Gara gurumçylykly işlere gider şu pullar. Şoňa gurumçylykly işlemek üçin ine siz agza bolsaňyz bize kömek edýär. İstendik partiýa, istendik hereket, bütün dünýäde ýa jemgyýet gurumasy, bütün dünýäde agzasy bar we agza tölegi bar. Bunu biz oýlap tapamzok. Bu hemme ösün döwletiň sistemasy. Hatda Türkmenistanyň içinde de şeýle. Ýadyňyzda bolsa Komsomol bardy, partiýa bardy, ulum ýani tölegler bardy. Ýadyňyzda bolsa agza tölegler. Hormatly watandaşlar, biz gepleşigimiz dowam edeli. Indi biz ýani bir minut. Indi biz siziň berýän soragyňyza jogap bereli we egerde şul efirde sorag ýazsaňyz, men soňunda orada jogap beren. Egerde siz efir guturundan soň görýän bolsaňyz, onu kynal men soragyňyzy ýazsaňyz, ýani kommentariýada çykar, men şolarda ýa gün kommentariýada jogap beren ýa-da men ýani aýratyn video ederim. Soragy jemlep. Edil 100% bar soragy jogap berilmän, ol mümkinel fizik taýdan ýöne ulu soralar, gyzykly soralar, ýani 80-90% soragy berjek, jogap berjek bolar. Hormatly watandaşlar, ine birinji soru Farhat nirde diýen soru gelýär. Biziň aktivistlerime de gelýär. Maňa gelen o, şo soru ýöne biziň aktivistlerime de gelýär soraýarlar. Elbetde adamlar bilesi gelýär. Ine şuň informasiýasy, şuny anyklanan informasiýa. Bize gelen resmi taýdan maglumatlara görä Farhat Türkiýede. Biz Farhat Türkmenistana diýip bilemzok. Bizde hiç ne resmi maglumat bar, hiç ne beýleki ýani öz aktivistlerimiz üçin alan maglumatlarymyz bar. Egerde sizde Türkmenistanda diýip
resmi taýdan maglumat bolsa ýa-da sultnamaly maglumat bolsa, biz onu hökman ulanyrsa görkezler. Biz ýalňyşan bolsak ýalňyşan deriz. Ýöne şuňky günde hemme bizim maglumatlarymyz Farhat Türkiýede Farhadyň halkara gorunuş, ýani gorunuşyň astyna onuň nomeri biz hemme zatlar kesitledik. Şo sebäpli Farhat gorundy. Nesip bolsa bizde hoş habarlar bolar, garaşýar. Bize hökümet tarapyndan şonu diýerler. Biz şoňa garaşýar. Mümkin ertide bir güne ýöne bir gysga wagtyň içinde Farhat boşadyrlar. Farhat boşansoň Farhadyň özü hemmeler jogap berer, ýani sorular boýunça, jogaplar boýunça. Biz haýp üçin edemdik. Biz Farhat, aktivist Farhady ýagny çıkarmak için diňe kömek edýär. Erteki gün başga aktivist eger tutulsa da bizden haýyş etse biz oňa da kömek ederiz. Hormatly watandaşlar, indi Türkmenistanyň ýerine bir soraw bar. Men şoňa da bir jogap berdim elýär. Ine bir polis bolan ýa-da. Rada, ine men polis gullugyny işleýän. Alyan aýlygym pes. Maşgalamy ekläp bilemok, çağlarymı gowy iýdirip bilemok, gowy giyindirip bilemok. Men näme kömek edip bilerim? Türkmenistanda üýt göçmeler bolar ýaly. Bu gidişine gitse, diňe Türkmenistandan göçüp gidämeden başga alaç ýok diýär. Ýa-da ürkütmeli Türkmenistandan közenip ürkütmeli. Biz baýýur, biz beýle ýaşamalylaryny men gowy düşünýän polisdi işletemem. Ýokardan bizi halka tala diýerler. Ýokardan bizi halka batyş etdirýärler. Aşagdanam halk bizi söwüp ýatyr. Halkdanam bizar söwýänden ýokardanam başlylardanam bizar näme etjegimizi bilemdik. Bu düşüne gitse biz ýa işden çykyp işde oturmaly möýde näme etmeli diýär. Ine men şoňa ýani jogap berjek bolýan. Hormatly polis işgäri. Hem işgärinde degişdi. Birinji bilen siz kanun esatyny işlemeli. Egerde ýokardan biri size bir kanun ýagdaýda karar berse we şonu etdirýän bolsa, siz hat üstü bilen şondan talap edin. Siz şol kararyny hat üstü bilen size bermäni talap edin. Şo hat üstünden alan kararyny foto edin, ýani telefonuňyz bilen ýa-da ýygnak goýun. Erteki gün ýani ine şu rejim ýykylyp ýatyr. Yıkılıp otyr. Yıkılan soň size pretensiya bolar. Şo pretensiýany suwut etmek üçin ine maňa plan ýolaşy dil hatyň üstünden ýani karar berdi. Men şonu ýerine ýetirdim diýip jogap berdim. Hökman gerek bar. Birinji, ikinji, halkyň konstitusiýon haklaryny bozmaly. İkinji, ýokardan ýani batyşlar edenler, aşagdanam halk nägelik edenler düşündirmeli halka. Bize de batyş edilýär. Men düşünýän, sizin haklaryňyz, şoň üçin men sizi goý berýän, gaýra edin kanuny bozmajak boluň diýip düşündirmiş olaram. Ýöne şonu goý bermeli. Sebäbi näçe şonu goý bermeli? Ertir protestan hak istegem, nägeliklerini bildirip durýan hak istegem, häkimiň kabinetinden hak istegem. Az-maz wagtdan soň goý ber. Gepleşip düşündiriş geçirde goý ber. Näçe? Sen sosial vzryw döretmeýän. Ýani bir ýerine degsen, olam gahry gelse, on dogunlaryndan şoň gahry gelse birden zryf bolup gider. Gurban olam, senem işiňi görler. İkinji, düşündirmeli. Şuraya ýagdaý bolýar, bizim düşünýär, haklaryň bozulýanyna. Gaýra edin, ýani üýüşiň siýasetiniň hakyňyz bar, üýüşmäne. Sizin konstitusiýon haklaryňyz bar. Üýüşüp, ýani marş etmäne, ýani ýürümäne ýa-da üýüşüp nägeliklerini bildirmäne ýa-da üýüşüp häkimlige baryp mana biz düşünýär. Ýöne üýüşüňizi hiç zady döwmäň, ýani urmaň hiç kimi üýüşüp nägeliklerini talap edip bilersiňiz, biz ýanyňyzda ýöne sizi gorap dururuz. Goraň şol adamlary. Onsoň o zatlar ýani ösüp umum protest etse, o ýerde halkyň tarapyna geçin. Boldy. Ýöne urup, olar tüýräp, akydyp, gorkuzyp, siz ýene öňkü durmuşuňyza gelýäňiz. Sebäbi aktivistler, nägelik bilýän adamlar Türkmenistanyň geljegine ädim etdi. Durulmaň şo ädimleri, gaýra edin. Ol sen çağan haklar üçin, geljekde çağan bagtly durmuş üçin, sen bagtly durmuş üçin, sen dogun arnaşlaryň bagtly durmuş üçin
umumy bütün Türkmen halkyny bakty durmuş üçin görüşýändir ol, çykýandyr oňa. Näherliklerini bildirip. Şoňa düşünün. Şoň näherliklerini bildirmese olum sen ýaly ýaşa bilen ok. Mümkin olar işleýänem däldir. Şonuň üçin şu zatlara düşünüp akylly bolun. Halka hyzmat edin. Bir tane diktatora däl, halka hyzmat edin. Siz kasam aýdanyňyzda da halka Türkmenistana diýip, ýani kasam aýtdyňyz. Hyzmat ederim diýip. Türkmenistan näme? Ýadyňyzda saklaň. Birinji, Türkmenistan ol Türkmen halky. İkinci, Türkmenistan, Türkmenistan'ın yeri, teritoriýasy çäklendirilen, ýani halkara konwensiýanyň üstünden, halkara şertnamanyň üstünden çäklenen yer. Üçüncü näme? Üçüncü, Türkmenistan'ın konstitusiýasy. Prezidentam däl, hökümetde wagtlaryň işleýän adamlaram däl, wagtlaryň prezidentam däl, diňe konstitusiýa. Türkmenistan iň esas kanuny. Ýa şu konstitusiýanyň içinde bir kiçik bölüm var prezident hakynda. Kiçik bölüm var meclis hakynda. Kiçik bölüm var ýani ýokary sud boýunça. Kiçik bölüm var kabinet ministri boýunça. Ýöne uly maddalar var. Ýani konstitusiýanyň 60-70% maddalary Türkmen halkynyň konstitusiýon haklary. Ine şoňa hormat goýun, siz dogry düşünün. Siz konstitusiýany hemmelerden goramaly. Diktatordan, gurbanlylardan, terdardan, ýani şu kanuny bozýan adamlardan goramaly. Haçanla Serdar Berdimuhammedow ýygnaklarda sizden konstitusiýanyň maddalaryny sorajak, ýok kanun bolsaňyz menden başga sorajak ýok diýeni pokypdyr. Bir sowgat. Konstitusiýany size istenik suwduň ýolbaşçysy, prokuraturaň ýolbaşçysy, istenik halkyň wekili sorap bilýär. Konstitusiýanyň haklaryny, ýani konstitusiýanyň kanunlaryny bozýanyňyzy. İstenik adam siz prokuratura bilýär. Pokypdyr ol. 10 000 adam arda berse üstüňize. Serdar gora bilermi? Elbetde ýok. 10 000 adam arda berse, hiç kim jogap bermese, olardalar günü oňa gidýär. Kim gorar sizi? Siz basarlar. Şoň üçin pokypdyr bir sowgat atal ogul. Onu dinlemeň. İkinji, näil özüň goramaly? Haçan halk galanna ýani gaýdyşmaýaly, urmollar, söwmeller, gorkuzmollar. Tutsaň düşünüşler derle goýurmaly. Ine siziň ýani Türkmenistanyň geljegine ediljek kömegiňiz. Ine Türkmenistanyň üýtgeşmeleri we çalışmalarına ediljek kömegiňiz şudur. Dogry düşünün. Sen aeroportda işle, sen ýani gaýyşnik bol, sen polis bölüminde işle, sen emhemen kabinetinde işle, sen Lewapda, Balkanna, Daşoğuzda, Ahalla, itsenik bir kiçik ýani owujukda uçuska bol, tapawy ýok. Şul meň aýdýan zatlarym konstitusiýada berkidilen. Sizin itmeli borcuňyz. Kasam içdiňiz şoň. Kasam aýtdyňyz şoň. Indi şu soraga şeýle jogap berýän, indiki soraga, üçüncü soraga ine şu ýani soraga berýär. Murada aktivistleri tutsawdan çykarmak üçin 10 size pul berýärmi? 10 pul bermese kim berýär? Egerde pul bermeseler siz nähili hereket edýärsiňiz? Nähili adamlara ýani advokat tutýaňyz we nähili kömek edýäňiz? Hormatly watandaşlar, men bilemok kim ýöredýär şol ýani yalan maglumatlary 10 administratif edara pul bereni 10 hiç wagt. Haçanla 10 bir döwlede kömek etmeli, ýani bir reşeňe çykarsa, netije çykarsa, onda şo netijeni ýani şol onuň büdjetlerle fondlardan berilýär. Ýürütülüşden fondlar bar. Ol bir. İkinci, indi öyle bolup pikir edin. 10 halkara netijeler çykarýar. Gurbanowa bir tananmayan aktivist Farhat Meymenkuliýew pul bermeli karar çykararmy? O mümkin näme? Birinji. İkinji, onuň funksiýasy däl. Aktivistlara pul bermeli, oturan pul kömegini etmeli, onuň borjy da, ol fondlaryň borjy, ol halkara gurumlar bar, ýöne ýani demokratiýany golýan gurumlar. O demokratiýany golýan gurumlar bolsa pravozащитниклere berýär. Olary berip, olar atçot berýär.
Biz olara degişli yerimiz ýok. Bize pul berilen ýok. Siýasatçylara pul berilen ýok. Islendik aktivistden soram. Kim pul aldy hökümetden ýa-da bir hökümetden ýa oňdan? Hiç kim alan nädir? Eger olar almasa anemçi bize bersin. Berilen ýok. Ol bir. İkinci, egerde pul bermese kim berýär? Siýasatçylara pul berilen ýok. Parwazişçilere pul berilýär. Olar adwokatlara tölýär, olar çykdyjy diýär, olar adam türmeden çykarýar. Olar üstüne işleýär. Biz adamlar türmeden çykarandyk ýöne biz mass mediada batışlar edip, hatlar ýazyp, bir topor gurumlary galdyryp biz hereketler edýär. Ine şu ýaly. Şoň üçin prawozashitliniň edýän ýa funksiyasy we biziň edýän hereketlerimiz dürli. Bu iki dürli ulgam. Hersi aýratyn işleýär. Prawozashitlikler ine aktivistler çykarýar, dogry olara pul berilýär. Ýöne siýasatçylara pul berilen ýok, olar aktivistler çykaran ýok. Olar kömek edýär aktivistler çykarmagy. Mass mediada gurulýar, hatlar ýazýar, prawozashitlik bilen işleýär, halkar gurumlar bilen işläp, olar informasiýa berip, alyp berýär, batışlar edýär hökümetlere. Ol siýasatçylar. İki dürli zady goşmak. Egerde pul berilmese näme hereket edýäňiz? Biz öz pulumyzda hereket edýäs we agzalyk ýa-ni töleglerin esasyna hereket edýäs. Şu neçelli biz öz pulumyzda hereket edip gelýär. Men inanamak Muhammed diýeji ýa-ni birinin pul alyp hereket edýändir diýip inanamak. Sebäbi ine men size sorak bereyim. Siz opozisiýa pul kömek edýäňizmi? Ýok. Onda biz niýeden pul alýar? Bir sanaly bir elinde barmak basar ýaly adamlar kömek edýär. Onu hiç tanımatmam. Ýadyňyzda bolsa, ol Türkmenistanyň Listokupaydan oğlunu çıkaranda $8.000 gerek boldy. Haýyş etdik, $250 berdi. Halk bolup, bütün Türkmen halky bolup $250 berildi. Biz $8.000 goýduk. Özümiz ýyňyşyp. Ine. Şoň üçin şol iki zat durly zat. Indi niýeden pul alınmaly? Näil şol oňup bolýar? Niýeden pul gelmeli? Hakykatdan bolýar. On bermese, halkar gurumlar bize bermese, biz niýeden almaly? Niýeden pul gelip bilýär bize? Men şonam size düşündireyim. Ine marafon solidarность ýa-da raýdaşlyk marafon diýip bir zat eşitdiňizmi? Eşitmedik bolsaňyz men size görkezeyim. Bir minut. Ine häzirki wagtda Rossiýanyň garaşsyz habar beriş seýişlerine göre Ukrainadaky söwüşe garşy çykýan ähli ruslar bilen bir hatarda syýasy tutsaglar bilen raýdaşlyk marafonyny geçirilýär. Dürli çeşmelerden gelen jurnalistler YouTube kanallarına efire verecek umum yayılımda adamlar gatnaşyp her kim öz näýliklerini we öz goldugyny edýär-de şol marafon ýa 24 saat ýa 20 saat ýa 10 saat marafon geçe adamlar görüp şol prosmotr köpelýär we adamlar marafon görende şo ýerde aşagda ýa-ni tölek mehanizmler var. Şo tölek mehanizmyň üstünden adamlar pul berýär-de pul ýygnalýar. Açyk efirde. Ene men bir mysal görkezeyim. Ünsüreň watandaşlar şu marafon raýdaşlyk marafony geçdi. Orta şonu geçirdi. Ine men size şoň bir nimetini görkezeyim. Ünsüreň. Ine şol marafon solidarность diýip basyp berersiňiz, ine geçdi. Fabrique à glaçons Silvercrest, 99 €. Dès lundi, en exclusivité chez Lidl. Lidl, le vrai prix des bonnes choses. Reklama gidip tutunca men size düşündireyim. Ine şu ýaly telekanal Doş, Navalnyň komandasy, Maksim Kats, bir topor blogerler, jurnalistler her kim 2 saat gelip çykyş edip gidýär ve öz ýa-ni patpiçiklaryna getirýär şöyle we şolary pul töledýär. Haýyş edýär. Siýasat tutulary boýunça oturan adamlar kömek. Ýa-ni Ukraina uruşyny ýatyrmak boýunça kömekler. Gaýrat ediňde ine geçirin we maglumat berýär, soralara jogap berýär. Aýgara şol 2 saat ýa 1 saat berilen wagtyny özü näme esse geçirip bilýär. Ine mysal üçin men sesini açayım. Şu oturan adamlar.
Sen ýeki özüň däl diýip ýa-ki geçirýär şu marafony. Şu batylan adamlar Осуществляется агрессия нашей страны. Это действительно страшная война. С этим просто нельзя мириться. men ýatlyçyk bolan bärde diňe syýasy tutsaglar däl-de uruşa garşy adamlaryň tutuldy. Şolary da kömek hökmüne ine şu ýaly marafon edilýär, raýdaşlyk marafon diýilýär. Şu marafonu ýa-ni solidarность, ýa-ni golluk edilýär-de şo ýerde ýa-ni aşagyna maglumatlar goýulýar. Kim gündüň islegini geçirip goýar, kömek hatamyny, ýa-ni sadakat bolar ýa-da hakyky görüşenlere podдержка berjek bolup, golluk berjek bolup pul geçirýär. Я приветствую всех, кто смотрит телеканал «Дождь», канал «Ходорковский Лайф», Канал «Популярная политика». это Сергей Смирнов, Дмитрий Колезев, Татьяна Фельгенгауэр. Александр Плющев. Hormatly vatandaşlar, özüňiz görüp bilersiňiz, ol kyn mesele däl. Ine mysal üçin şu ýerde Marafon Solidarny sabral более 34 milyon rubli. Eýem marafon 34 milyon rubl ýygnapdyr. Men ýalňyşmasam 6 sadyň içinde 34 milyon ýygnapdyr. Ýa-da ýalňyşan bolsam, ine 6 sadyň içinde ine Adatlyk radiýasy ýa-da 6 saatda 15 milyon ýygnarly. Diýmek günüň dowamynda 34 milyon pul ýygnapdyr. Ine şu ýaly raýdaşlyk marafonlar ýa-da raýdaşlyk ýüzlenmeler bolanma raýdaşlarymyz ýa-ni watandaşlarymyz pul geçirýär-de kömek hatamyna ýa-ni şol pullar gelýär, ine şo pullary biz işleýär siýasatçylar. Sebäbi biziň zakazçyklarymyz jemgyýet, halk. Biz şolary hyzmat edýäris. Mesela için pravozащитниклер, beýleki pravozащитниклер bilen işläp, olary ýürütýärleşdiren fondlar we kömek edýär. Bizde bir topar milyon siýasatçylar bar. Milyon ýa-ni uğurlar bar siýasatda. O haýsy bir ýerni dogry gidýär, dogry gitmeýär diýip onu biljek bolup, ýa-ni halkary gurumlara wagtlaryny ýitirmeýär, şoň üçin pul bermeýär. Pravozащитник adamy türmeden çykýar. Kratka, ýasna, gysga we düşünipli. Olar kömek edilýär. Sebäbi biz ertirine pul alyp bilýäs, hökümetlerden we demokratiýadan ters görüşip bilýäs. Pravozащитник onu bilen, o pravozащитник alýan pul şol adamy çykarmak üçin hem hereket edýär. Şoň üçin biz siýasatçylar diňe halka hyzmat edýär. Halk bize agza bolup podдержка bermese, ýa golluk ýa-da finans kömegini bermese, bizde pul ýok. Diýmek biz aktuallar, biz gerekliler, biz adamlar taýýar däl, adamlar islegleri bizim maksatlarymyz bilen öz islegleri diňgelenok diýmek bir problem bar. Ine biz şonu düşünjek bolup, sizi düşündirýär we gurumaçylykny sizin bilen işlejek bolýar. Biz sizin bilen işleýär. Mesela şimdi pravozащитниклер halk bilen işleýär, tutulanlar bilen işleýär we açyk halk bilen işleýär. Biz bolsa diňe halk bilen işlemeli. Bizim borcumuz şu. Halk egerde bizim işlerimize baha berip kömek eder, kömek etmese etmez. Biz ondan talap edilmemiz. Ine şu ýaly. Şu pul meselesine. Hormatly vatandaşlar, ine men size gysgaçyk düşündirdim. Başga soru bolmasa ýeni bir ýerge ýatladýan ine petisiýa edildi. Bizim bir aktivistimiz petisiýa goýdy. Men size ekrany görkezýän. Şu petisiýada kyn görmän, şu saf tarapynda şu bir mundan wagt almaýar, şunu doldurup şuna bassaňyz boldy. Onanyň sizi hiç kim tutmaýar, onu hiç kim bilmeýär, o maglumatlar hiç ýere gitmeýär. O zaman siz raýdaşlyk borcuňyz bar, bir tutulsa kömek etmeli, çykarmaly. Siz şuna petisiýa gol çekeniňiz bilen men ýaly apaýsanýar bolany. Aktivistim bolany. Siz raýat bolýan, bir raýat daşurda ýa-ni erwet bolsa şoňa kömek etdiňiz bolýar. Bir raýat tutsagda bir kanun tutulup oturulsa,
Siz şoňa kömek etdiňiz bolýar. Näme bärde öz konstitusiyon hakkyňyz bärde ya opozisioner bolanok, ya aktivist bolanok, hiç hili problem ýok bärde. Kim gorksa da bar ýok bolýan şoňa. Eger bir sowat bolsaň maňa düşündirme o zatlar diýip. Röşen Kıçı'nın aýdyşýaly. Bir sowat diýen zadyň öz habary ýok. Aglyň çykýan zadyňdan. Şol ýaly adamlar dinlemäň, wagt ýitirmäň, siz diňe ýyrak eder. Hormatly watandaşlar, inni men sizin ýazan kommentariýaňyzy okap, eger soralar bolsa şoňa jogap berjek. Polisler halkyň tarapyna geçip kömek etmeli, aklyňyzy ulanmagy öwrenin. Şo maşgalany ýykmak bizim maksadymyz. Biz maşgalany ýykjak bolamyzok. Biz jenaýatçylar tutup, gulagundan tutup, jenaýaty çekip, ýanky hakyky ýokary tutdy, şoň kanun esasyna jezatyny berjek bolýar. Biz bu goýulan sistema, ýani diktator sistema, bir adamlyk sistemany aýryp halk sistematyny goýjak bolýar. Ine Ýewropada, Amerikada, ösen döwletlerde şol sistema gowy ýörýärmi? Şol sistema adamlar azatlyk berip, arqyn, sosial kömekler bilen ýaşaýarlar. Zawod, fabrika ösküdýär, hemme zat ösküdýär. Ine şol sistema kömek edýärmi? Diýmek şo bize de gerek şol. Näçe biz olaň Mercedesler minip ýörüz, olaň BMW'ler minip ýörüz. Näçe olaň öňe giden sistemalaryny biz almaly. Näçe biz öňkü Sowet ýyda galyk sistemany, ýani diktator sistemasyna öwrülen sistemada ýaşamaly. Öňüňizde siz mebel alanyňyzda, öňüňizde radio, telewizion, haldynyk alanyňyzda siz iň gowusyny alýaňyzda, ösün tehnologiýaly, ösün telefon alanyňyzda, ösün telefon alýaňyzda, iPhone idi, Samsung idi. Ol Russiýanyň uly ýanky depder ýaly telefon alanyňyzda. Näçe biz siýasy sistemany gowusyny almaly. Näçe türkmen erbet ýaşamaly? Näçe türkmen haksyz ýaşamaly? Näme türkmeniň ýanky kemýeri barmy? Ya Türkmenistanlar näme Ýewropalardan näme tapawudy bar? Hiç bir tapawudy ýok. Bize aklymyza guýýarlar, siz o gullar, siz bizi dinlemeli, diktatorlar size ýol görkezip, biz parahatlyk berýär. Diktator bar ýok, parahatlyk bar o. Sizin başga döwletler, Ýewropa döwletlerinde uruş barmy? Ýok. Ukrainada uruş bolmaly. Rossiya Ukrainanyň azatlygyna gidişini görüp ölli şoňa çözdi. Ukraina meni üstüme çözer, ine men ömür tiläýin diýip. Ukraina 40 milyon halk, 45 milyon halk, 150 milyon halka çözermi? Bir kellesi ýokmy? Ola ýaderna держава ýanky. Oň ýaderna bombalary bar, ösün tehnologiýalar bar, armiýasy ösün zat, Ukrainada uraýan zat bolman. Ukraina gelini şolar çözyp, ýanky bir zadyny almaly ýa ýeňmeli. Ol bir samçyklyk, bir sowatlyk. Şoň üçin biz düşmeli şol zatlara. Türkmenistanyň Pakitdawuk padşahyna sorag. Gitar çalyp, mesrep, tans eden wagtyň kepden uçup göğe zut giden wagtyň halk hakda şum habar eşiden wagtyň iň bolmanda wagt bolmandyr diýýärmi? Gurbanuly men şu bu sorag berdi şu watandaşymyz. Gurbanuly men türkmençilik ne ganyna we ne kellesine galy diýen. Bu kellesi gitdi diýen. Oglam ýylynyň gidip otyr. Şoň goýup giden ýyly ýolundan ýörek gidip otyr. Aýtdam, men kakamyň ýoluny gitjekdim. Bu kakaň ýoly Serdar Berdimuhammedow o ýollar, ol kapyrlarym şo ýoldan ýörenokda. Inanam. Ol bir iň zulmyň ýoly ol. Öz halkyny ezip genosid etmek, ol zulm ýoly. Eger şo zulm ýoly sizin üçin kakamyň gowy ýoly diýseňiz, sizin gerekkä, bize hiç kimin gerekkä. Şoň üçin ine sizin ýoluňyz zulm ýol, bize şo ýollar gerekkä. Asly şo ýoly özüňiz gidende özüňiz çalışyp, özüňiz ölüp galyň şo ýolda.
barın bir jadanyň man ýanky nimetinde alın territoriýasyna şöyle öz büýüstüňizi goýun, öz hükümetiňizi alyp gidin şöyle, ýallaklaryňyzy alyp gidin şöyle, şo ýoldan gidiberin. Türkmenistany biz azatlyğa çykajak. Bize siz gerek gel. Türkmen halkyna Serdar we Gurbanly Berdimuhammedow gerek gel. Size şans berildi. 17 ýyllap şans berildi. Niýe gelipmi? 2006-da saýlan, 2007-de saýlandy birinji gezek, 12-de ikinji gezek, 17-de üçüncü gezek. 2022-de dördüncü gezek oğulunu goýdy. Şans bar berildi. Hiç hat ütken oğa katastrofa mundan beter gidip otyr. Şoň üçin Türkmenistanyň ne Türkmen halky, ne Türkmenistanyň özü sizin bilen, sizin ýol boşluğunuz bilen hiç hili uğur ýok we ýol ýok. Salamu aleykum. Men açyk efirde aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň. Ine şu ýaly biz bilip goýmaly şu zatlary Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasaty diňe padşahlyga we halky ezmek siýasaty. Biz aýdyp gelýärdik 2020-nji ýyldan bäri, inanmaýardyňyz. Şu ine 2020-nji ýyllaky ýagdaý we şuňky ýagdaýy deňişdirin. Diňe erbetleşik gidýär. İnternet açyldymy? Ýok. İşler peýda boldymy? Ýok. Daşna indi çykmaň wizasy giýdirildi. Onam çykyp bolany. Diňe kynlaşýar, diňe berkleşýär, diňe ýapylýar, diňe repressiýany köpelip gidýär. Bunuň ýoly şol. Maksatlaram şol. Şoň üçin biz olaň ýoly bilen işimiz bolmaly. Olar öz ýolary bilen bolsun. Talipler açlykdan işläp ölünne cesetleri ýat mazarda gömülende, elbet habar internete gelende iň bolmanyna wagt bolmandyr diýen dedi. Marada çelizaran girip bolýam kak Belgrada giljek. Girip bolýa hemmerden ýöne resmi taýdan egerde aktivist bolsaňyz, ýüzüňizi görkezden bolsaňyz girmek kyn bolar. Girseň ýa problem bolmamkin. Biz birinji halky taýýar etmeli, halk taýýar bolmaly hemmemiz şu eşekli, arabaly, ýa atly, samolyotly, poýzdy hemme tarapdan girmeli Türkmenistan başgalaçy. Farhat şu wagt ýerde we ýagdaý näýdi? Farhat Türkiýede ýagdaý normalna bizim alýan maglumatlarymyza görä. Marada Türkmenistan çeris İran girip bilersiňiz, kak Ruslar öz grajanlary Belgrada girip asbayt etmäli. Ine şu ýerde Ruslar ýa-ni näýe şoň ady legion, Rossiýski Свободный legion ýa-ni we Rossiýski iksany gurumy bar. Olar girdi. Olar girdi ýa bu tarapyndan Ukraina we uruş edip dur we olaň ýaraglary bar. Bizde oraya mümkinçilik ýok. Egerde biz yaraly girsek, onda problem bolmagy mümkin. Şoň üçin yaragy barynçak biz intek bir gezek bir protest edip görmeli, bir gezek bir çyk görmeli. Egerde biz çyksak, olam bizi ýa-ni gany bulsalar ýa bir zat etseler, onda halkara gurumlara ýüzlenip, ýa şolar girsin biziň bilen. Ýa-da öz ýa-ni bely kaskalaryny bersin, ýa-ni saldatlary, neutral saldatlaryny bersin. Ýa-da bize yara bersin, biz özümüz ýat diktator. Şeýle biz haş eder. Şoluň ykhtiyarlyklary bilen diýer. Murada adamlar nire yürüyenini bilen oğa halis felagi çaştı. Doğru. Ine şoň üçin gerekmeyecek kanallarda wagtyňyzy ýitirmeň. Olar size yeni 30 ýylla wagtyňyzy çeker. Siz bilim alın, jemgyýet bilimleri alın. Bizim kanallarymyzda alýanyny ýa-da başga ýerde alýanyny onu tapaw ýok. Jemgyýet bilimleri alıp düşünün. Türkmenistan nämeden ibaret? Toprakdan, halkdan ve konstitusiýadan. Ne prezidentden, ne on hükümetinden ibaretdir. Prezident ve hükümet wagtlaýan zat. Türkmenistanyň topragy wagtlaýan zatda, halky wagtlaýan zatda ve konstitusiýasy wagtlaýan zatda. Konstitusiýa üýtgäp biler, ýöne her wagt konstitusiýa bolar. Türkmen halky ýa ölýänler bolar, dogulýanlar bolar, ýöne her wagt türkmen halky bolar. Türkmen topragy elimizden bir alaýmasa,
ya paçalığa geçiremese her wagt biziň toprağymyz bolar. Yani şu zat mukaddesdir. 3 tane zat. Şunu bilip koymaly. Türkmenistana biziň barmagymyz size bagly. Türkmenistanyň içinden halk taýýar boldy, biz barýar. Hiç kime garaşjak däl. Biz maglumatlary alyp durus, gürleşip durus, içinde adamlaryň işläp durus, görürüz. Murada ilki birlik bolmagy öwrensinler. Bu zatlary ýagdan gil çeken ýaly halk özü etmeli işini. Gatda diýen. Gaty dolu bellek geçti. Halk agzybirigi öwrenişmeli. Biz birek-biregimize ejetine, kakatyna, doganna, başyna yetmel, gürleşi öwrenmeli. Ine maňa köpden mäň jaňa demokdy, ýa-ni Gurbanyň aktivistleri efir edemde öňküsü gün TikTok'ta kan jaňa diýär. Siziňle gürleşip bolýam, gürleşi aýdyp beriň diýen söwüp başlaýar. Bolany howa. Türkmençe gürleşmäni öwrenen soň jaňa daň diýip men trubkany goýdum. Men näme diýin? Ol sözlerine bir türkmen dili sözüm ýok. Diňe söýüşlerler. Adam öz pikirini aýdyp bilen ok. Mümkin näme bardyr? Pikirini aýdyp bilen ok söýmän. Biz öwrenmeli pikirlerimizi aýdyp. Sen Gurbanyň aktivisti bol, sen Gurbanyň bol, sen serdar bol. Biz öz dilimizi ýitirmeliler. Biz öz dilimizi açyk gynalman, arasa aýtmaly. Ine men 15 ýyl oda 17 ýyl oda Türkmenistanyň aýtdym. 15 ýyl dilimi ýitirdim diýeňem bolýar. Men 2020-de türkmençe gürläp, ýa-ni dogry, çuňur düşünüp gürläp ýeni täzeden başladym. Täze oňa çel 2 dil täze dil aldym. O dil ýadyna çykdy. Öýde gürleşýär. Salam, sag bol, çaý barmy, nahar barmy? O zatlar ýöne köý zatlar ýöne çuňur öz pikirini aýdyp, ýa-ni köp ýa-ni sözleri ýatlap gürläp bolmady. Täze ýa-ni oň aktualist bolmady. Indi häzir öwrenýär, gününden ösýär zat edýär. Görüňiz bolsa orçça eder. Men bilemok nämiş berýär. Ine indik sonra muradaga näme üçin bize türkmen halkyna gowy durmuşy münasip görenoklar. Biziň niremiz kim başga döwletlerden. Terdim. Näme biz gowy durmuşa münasip däl. Biz kommersant bolduk. Biz diňe iş görýär, diňe pul görýär. Biz pulçy bolduk. Biz watançy, ýa-ni raýdaşlyk zadymyzy ýitirdik, biz haklarymyzy bilemok. Jogapkärçiligimizi bilemok. Indi diňe nirde pul gazanyp bolýar, aý olar gowy işe gelişipdir, öýden pul ogurlýar, gowy, malades görüňli boldy. Şurýaly pul gazanmak ol biziň ömrümizin 10-20%, 80-90% döwlet saklamak üçin, halk bolmak üçin biz jemgyýet, ýa-ni aktiwnymiz. Biz jemgyýetde aktiv bolmaly. Biz halk östürmeli. Halkyň içinde mysal üçin sen ösýäň-de öz dostuňa, ýaryňa, doganyňa, garnaşyňa düşünürýäň, halk östürülmüş ol. Biz şonu edemdi. Biz diňe oho, o ýere barma, plany, ejetine bajatyna söýüp, plan ýerde gazanyp bilersiň, goý zat diýip gysgalyp diňe söýmek bilen diňe pul gazanýar. Başga zat edemdi. Hani biziň dörejiligimiz? Hani edebiýatçylar, hani alymlar, hani ýazyjylar, hani şahyrlar. Hemme häzir çykýan şahyrlar arkada. Ular diňler ýa-ni maskaraçylyk. Şu diýmek, biziň edebiýatymyz ýitip dur, dörejilik ýitip dur, alymlar ýitip dur, halk ýitip dur. Biz gullary dönükli otýar. Yani şoň üçin birinji agzybirlik etmek üçin aň pikirini ýetgetmeli, baýlaşdyrmaly. Şu problema biziň hemmemizde bar. Hatda mende de bar. Menim günne öwrenýän, günne makalalar okuyan, ýazýan, hatlar ýazýan, makala ýazýan, günne ösýän. Semetmen şonu. Bolmasa pikir etmeň men giýjegini bilsenýän. Şonda da wagt tapýan. 1 saat, 2 saat, 5 saat tapýan wagt. Ölçäp edýän. Semetmeli. Sebäbi ine biz Türkmenistan täzeden gurdukda halkymyz ösmedik bolsa, ýene diktatorlyk gidýär. Döwletiň maksady gaýdyp diktatorlyk bermeli ýaly halk östürmek. Esasy maksat halk östürüp
cemiyet döretmek. Пространство гражданского общества diýär-de, ýani cemiyetiň giňligini döretmek. Bir cemiyetiň bir kiçik bölegi näle giň cemiyet döretmek. Onu içinde ýaşamagam gyzykly bolýar. Sebäbi sen bilen gürleşýärler, pikir alýarlar, senden akylly adamlar bar, senden güýçli adamlar bar. Özüňi gowanýan, şolaryň arasynda ýaşaýanyň cemiyet bolýar. Halk bolýar. Bizde o zat ýok. Bizde kimi gowanýar? Paraxorlar gowanýarlar. Ol MHM'de işleýär, şoňa gowanýar. MHM'de işleýänler gowanmaly, aglamaly. Doňlardan şoň MHM'de işleýän bolsa, terroristler aglamaly. Men garnaşym terrorist bolup halk edip ýör. Biz tek düşünýär şu zatlara. Haçanda biz düşünüp başlasak, onu biz agwiram bolar, halkam bolar, bütün dünýäde hormatym goýular bize. Libertyň sorugyna jogap berjekken, şäher TikTok'u der, şöyle jogap berin. Mana dagy 25 any ýerin Haramolynyň barmagyna oýnadyp ýör. Ne dini bilýär, ne de iman soňuny bu bolýan zatlar netije şolar. Elbetde. Muň ne dini bar, ne türkmençiligi bar. Hiç zady ýok. Muň diňe paraxorlygy bar. Paraxorlyk triyekaşlyk öňe çykdy. Diňe şonda galdy. Türkmen bolan bolsa hakyky, öz ata-babalaryny ýatlaýan bolsa, öz halkyny ezmedi. Düşmanlar edemek bize şoňa edýän haramlary. Farhadyň ýagdaýy bu bolsa, näme üçin suratyny ýa-da sesini köpçülige ýetirip bolanok. Biz suraty we videosy ýok ýetirýäli. Ol bir ikinji, mysal üçin ine dokument soraýarlar Farhadyň halkara gowrunç dokumenti. Doğru düşünün. O bir şarında ol şol adam bilen hökümetin gizlin işi. Biz onu görkezmene hakymyz ýokdur. Egerde kim bir sorasa onu başga pikirlidir şol. Hiç kim bir u bir şal ýan bolsa, onu ekran çykyp aýdyp görkezip, siz ol pasport däl, ol u bir şe gizlin edilýär. Mysal üçin bir adam hökümetden gizlenýär, hökümet koglapdy, gynapdy, gizlenip başga döwletden u bir şal ýan gaçyp atalýar. Hökümet bilen onu gysar da, egerde bir orta çykyp alamrat ýal gyýgyp dursa, hani görkez dokument onam görkezse, elbetde hökümete maglumatlar berdi bolýar. Ne şoň kellen oýlanmaly. Biz barladyk, başyň ýani halkara gowrunç registrasiýasy bar eken, hemme adam bar eken. Onu halkara gowrunçyň aşagyna bolsa, her kime el ýetirlik däl ol. Doğru düşün. Sizin Abdullah bilen gatnaşyňyz nähili, garaýşyňyz nähili, onuň garaýşlaryna ne derejede baha berýäňiz? Abdullah üsüp barýan aktivist. Onuň dünýä garaýşy käwagt biziň bilen deňgelen ok. Ya käwagt düşünmezrek ýa hereketler edýär. Biz düşünmeli. Her kimiň ýalňyşmaly haky bar. Ýöne Abdullah bir zadyny men bilet. Ýürek arasynda pek yürekli, ol halky östürjek bolup demokratiýa görüşýäni belli. Ýalňyş biler. Olam siz ýal biz ýal adam. Ýalňyş biler. Biz perişte däl. Menem ýalňyş bilen. Menim hakym bar ýalňyşmany. Siziň hakyňyz bar. Onuň üçin ýöne ýani pohlak gitmeli adamy. Ýöne ýalňyş bar we ýalňyş bar. Ýalňyşyňda boyun alyp bağışlama sorap düzüp gitsen, ol ýalňyş däl. Ol testden geçýän. Ýöne ýalňyş alyp, ýene ýalňyşlaryny seretmän, ýene ýani ýalňyş geçden, onu ol ýalňyş däl. Ol hem sistema bolýar. Mana da täze nesillere bizçede ýok, düýünden bilimsiz ýetişdi. Ine ulu problem şu. Gaty dogry belläkçe tübilýär. Gaty problem şu. Men üns berýänler 91-däki, 92-däki eýem şoňaçyl institut soran adamyň bilimleri we 91-92-de dogrulan adamyň bilimleri bilen deňdär. 2000-de, 2005-de dogrulan adamlar 91-92-de dogrulan adamlardan pes bilimleri. Bir ýa-da degradasiýa gidýär. Ýa-da gurmanlygyň diýişýäli atritsasiýany ösüş. Bu tarapa däl aşaklygyny ösüş. Ol ýa-da degradasiýa diýilýär. Ine şoň üçin şol nesilimiz gitmäke galmaly häzir. Duruzmaly bu zatlary, bu bikançylykları,
bul paraxorluşluk, bul katastrofa gidilýän ýol duruzmaly. Biz seyretmeliler hiç kime. Biz adat yaşamalı. Näçe? Biz Türkmenler. Biz adat yaşamalı. Biz adat doğruluk, adat yaşamalı, adatım ölmeli. Onu bizi sıyırarlar. Biz dastoyna yaşamalı. Şoň üçin haýyş iksan öýüni oňatmaýan polis, MHM, iksan oňatmaýan ataly ogul, iki kelleli prezidenta üns bermän. Sizin durmuşyňyz başga. Bilim alın. Halky, watany östürmeli. Menem, sizem hemmemi. Onu halk var, onu güýçli var. Misal üçin bir tarapda 10 adam karteýs, bu tarapda 10 adam karteýs. Egerde birleşip güreşmese yeňip bilmez olary. Anladın? Şoň üçin biz bileşip hareket etmeli. Aktivist bolmak hökman däl. Grażan aktivist bolmak hökman däl. Raýdaşmy sen? Güreşmede haklaryny talap et we adalatly gur. Baran ýerinde. Ine boldy. Özü gelýär adatlyň. Halktan näme talap Murat Gurbanow? Halktan talap ýok. Biz halktan talap etmäne hakymyzam ýok. Halka maslahat berip bilýär we halktan gol alyp bilýär. Şoň üçin halka maslahat. Vatandaşlar pikir etmäň. DWT hype gerek, ya yeni bir zat gerek, yeni bir zat gerek. Ünsüň Farhadyň maglumatlary boýunça minimal maglumat berýärse, adwokatlar işlemä mümkinçilikleri edýär. Onu görkezip, bunu görkezip, hype edip, onu edem ýok. Biz kömek edýäs. Çıkan tamam ine öýüni goýýar, öýe jogap berir, biz gyrat çekilýär. Bize şoň hype gerek. Şoň üçin biz size hyzmat edýäs. Dogry düşünin. Biz size aklyňyza hakykaty adalatly goýjak bolýar we şonda ýaşamany haýyş edýär. Häzirki ýaşaýan halkyň durmuşy bul bir iň erwet erteki. Iň erwet erteki şol ýazylmadyk erteki de. Siz diýerdiňiz, "Wah Murad aga, bu realness, biz şonda ýaşap ýok." Erteki näçe Türkmenistanyň içinde 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň statistikasy boýunça 2.500.000 adam var. Şoň 500.000 diýmediň diýende turp bilýän adam var. Bize 500.000 gerek, bize 10.000 adam gerek. Olum düşünýän adamlar. Näçe şolar gara ertegide ýaşaýarlar. Näçe hökümetde Gurbanowyny golýan we ýallaklar we ýannaklar gaty gitse bir 3.000 adam. Onun onça da ýok. Näçe 2.500.000 halk Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan 3.000 adamdan gorkýar. Näçe Türkiýede gaty gitse 1000 adamam ýok. Konsulluk diýdi, MHM agentler diýdi, ýallaklar, çepekçiler. Näçe Türkiýede 1 milyon halk 1000 adamdan gorkýar. Men şonu düşünem o. Türmedäki oturanlar diýär, biz DWT aktivisti boljak, agda näil bolmaly diýýärler. Olar diýär, biz eýem şu ahirki derece yetdik, gördük, bundan aňyr gorky ýok diýär. Bar ölküde oturýar. Näme etmeli aýdyň diýär. Türmedäki oturanlar daşynaklardan görogly. Näçe sebäp türmedäki oturanlar günne gurulýar. Şonda gorkanyp. Daşynaklar ýa-ni batışlaryň aslynda ýöne sen partizanlyk hereket ediňiz. Partizanlyk hereket diýmek hökman maşinleri ýakyp polisler urmalylar. Ýok. Düşünürsen näçe hak bilen adalatly gora, hakyny gora. Et bolýar bir topar işler. Ýuwaş-ýuwaşdan adamlar ınyp başlaýar. Biz näçe aksiýa etdik? Aýagal aksiýasy, puluň ýüzüne ýaly, stenka ýaly, akşam öz proýektim bolsun. Geçende köýdarlar stenka strelka edibermeli. Biz ine bul bilýär diýip bir tanamayan halkyň ýagdaýyny beýan edýär. Öz halkymyň ýagdaýyny beýan ederne, ene bir şulara Türkmen halky diýip aýdýar. Sen Türkmen halky dämi? Men Türkmen halky dämi? Biz özümiz beýan edýär. Ýüregiňiz agranokmy şoňa? Ýüregiň agrasa hereket etmeli. Bizim ýüregimiz agyp çykdyk. Şoň üçin ine Karl Marx gaty dogry diýär. Halka hiç zada talep etmeliler.
halka maslahat vermeli ve halkın vicdany, watançylygy, namusy oýunmaly. Ahlak taýdan ol özüne gelip başlamaly. Bolunny, dağa billik, dağamaly derece yetdik, onun diş geçmeyene yer kalmadı. Bolly, tupiga bardyk. Şoň aňyrky başyna bardyk. Inni döwülmedik. Ejetiniň kakatyny, terbiýetini gowaranlar, durmuş terbiýetini yetim bolup ösüp, durmuş terbiýetini alanlar, durmuşda köp zatlary öýler gazananlar öňe çykyp halka ýol okuymaly. Haçan DBT barar, haçan Marada var, haçan Maradaga ýeňer. Hiç wagt kelýän adamma. Biz barymyz biletmeli. Haýyş. Ýazyjylar, inteligensiýa, ortaça adamlar, akly ýetýän adamlar herekete girmeli. Boldy. Hereket diýip elini ýaranyp ılgamaly. Ýok. Elementarny herekete girmeli. Ýanyndaky düşündirmeli. Sen Türkiýede işleýän ýanyňda ýüz adam barmy? Oturup ýygnaklar geçir. Gelin oğlanlar ýa-ni gürleşip gepleşip eder. Ine maňa öňküsün oğlanlar jaňa diýe üýüşüp ýa-ni işleýän ýerlerine, ýatýan ýerlerine video ýapyp, açyk videoda gepleşip geçdi. Olu oturup pikir etdi. Onun pikirlerine üns verim. Menden soraýarlar. Murada, biz oturup pikir edip bir düşünje geldik. Dogrymy, näme dogry? Aýdyň diýdim. Ine biz içinde iş bolmansoň, içi agyrlyk bolansoň, korrupsiýa bolansoň bir ýol tapdyk daşyny gidip işlemek. 5, 6, 10 ýyldan bäri işläp çağlarymyzy görmän, ýa-ni pul geçiripýär. Biz pikir etdik, biz dogry ýolda barýar. Ýöne biz komfort we iň erwet ýoluny saýlapdyk diýerler. Bir gysga wagtda komfort, ýöne iň erwet ýol. Men bilýän ony. Ýöne sorak gördüm, näme çipdi? Sorasam şeýle diýär. Birinjiden biz çağlarymyň ösýänini görmedik. Biz nälaç daşary ýurtda işleýär, çağlara mehrime berip bilmedik, mehretini görmedik, gujoklak görmedik, ösün wagty. Men şonu düşündirdim. Menim giýje güni daşyny işledim. Türkmenistanyň daşyndan. İçinde işlerinde giýje güni ýerden gidýän, giýje birde gelýän çağlara ýatyr. Ýerden gidýän çağlara ýatyr. Çağlar ösünde ýaşlanan görmedim. Menem tiýal kommersant bolup galdy. 2020-nji ýylda stop diýdim bolundy. Şurýaly biz aklanmaly. Bolundy. Şolu gatda öwretdi. Komfort we iň erwet ýol saýlapdyk. Çağlarymyzy göremdik, gullary döndük, diňe pul geçirip ýatyr. O ýerde näme bolýanam habarymyz ýok. Ol videoda 15 minut görýär, şoňdan guturdy. Kösünüp ýör, maşgalamyz kösünüp ýör, çağlarymyz kösünüp ýör. Ýa-ni diýeduşka babuşlary kösünüp ýör. Çağlar terbiýesi bolup ýör. Iň erwet variantyny saýladyk diýerler. Biz pikir etdik, ýa-ni gowy variant saýladyk, gadydyk iň erwedi. Ine şul hakykat. Şunu öz kommentariýaňyzy ýazyň. Näme pikir edýäňiz? Murada halk ay otursana, goýsana, boldy, sen hattyňa düşýämiň, sen näme edip bilersiň diýip bir-birini aşak çekýärler. Ol demotivasiýa diýilýär. Ýa-ni motivasiýa bolany birini öňe tilemek, motiv bermek we demotivasiýa bolsa tersine motiv bermek. Ýa-ni turma, kim o sen otur. Şu haçanla biri kim o son diýende ýüzüne gözüne seredip aýdyň. Men adam. Meni musulkadan tapmadylar. Men bir maşgalada doguldum. Meni ejem hüýdülärine, östürenine aýdym aýtdy. Mümkin saňa aýdan näler? Öz mehrini berdi. Maňa Allah Taala can berdi. Inaty berdi. Şoň üçin kim o diýme men. Bir maşgalaň çagat bolup össün. Şu durmuşa geldim, maşgala edelim diýip düşündürmüş şoňa. Özüň hem kemsitme, biz hem kemsitme diýip düşündürmüş şoňa. Şonu biz bilmeli. Biz adam. Sen işçi bolay, çopan bolay. Oho. Sen janyň we Allah Taala jan uýdy sana. Eýem hormat oýmaly. O iksan korrupsiýa pulujy jüýüne dörup sen kime diýende tutup agyny döň. Diýşen döň şoň. Gaýdyp gülmedi ýaly. Haramdalar. Bir diktator edip içýän liberty bolsa özüň soň jogap berin efirde. Murat Gurbanov, biz çaltyrak hemmämiz bir bolup gitmeli, artık dayanacak güýjümiz galmady. Ýurdumy gaty
öldüren çağlarına gowuşmak isleýän. Gaty dogry. Karl Marx ýa birden Farhadyň ýuwudy gidenligi çyn bolup çyksa, soň näme hereket edip boljak? Diktatorun elinden halis edip bolarmy? Biz şu arada giýjegimiz pikir edýär. Bizim planımız var. Egerde bizi Türk hökümeti alla, resmi taýdan dokument görkezip, soňunda da allasa, ay biz alladyk diýip. Birjana olar garşy görüşýär. Yani halkara gurumlarına. Süpüvallıkçılığını şunun avranı yıkar. Bütün dünyada. İkinci, Türkmenistan'ın şu ilçihanı olsa kaldırır. Farhadi gidip görüp can sağlığı bağ mı yok mu deyip yankın emeder. Gen prokuratura harflarda yazar ve bütün dünya ülkede Türkmenistan, Türk hükümeti bilen adamlar uğrayanını, bulur reket, bulur banditler, Türk hükümetinden, Türkmen hükümetinden deyip bütün dünyada OBS'de onu hem yerde çıkış edip maskarasını verir. Ve görüşür Türkmenistan'da bir koymaz Farhadi. Görüş teyade formatlarda içinde indi görüşmeli var. Adamlar kaldırmalı var. Farhadi için hem medal etmeli var. Başka görüş var. Şunun için o Farhad gitti deyip elimi yankı kovuşa deyip oturmaz. Buluğura geçip bu taraftan başkaçı görüş başlar. Şunun için bir ağlatalar ama bir durmaz. Beylikler yer. Bir dakansa gider. Farhad için. Bana da gaty zero zady bellep geçişme gelýär. İlk bilen bilimi östürmeli. Özem hükman birinci öçür. Çünkü bilimsiz nesil yetişti. Eli golu bağlı yaş nesillerine. Gaty dogry. Biz şu günden ösmeli. Biz kaçanla barıp yeňir diýip garşymaly. Şu günden kim azatlıkda yaşayan olsa, Türk'te ya başka devletlerde eýýämsiz videolar görmeli. Diňe Türkmenistan opozisiýasy, bütün dünya opozisiýasy serip öwrenin. Beýlik raýdaşlyk näme gurulýar, raýdaşlyk solidarnosty serip öwrenin. Biz raýdaşlyk gurmasak Türkmenistany ýene-de iýde gaýdyp gelýär. Ananyň. Näme Fransa, näme Germaniýa. O ekonomikasy däl, raýdaşlyk jemgyýeti güýçli. Ettirmeýär hiç kime diktatorlyk. Azatlygyny gidirmeýär. Şoň üçin azat döwletde azat tehnologiýalar gurulýar. Men Fransa hökümeti bilen görüşdüm. Olar açyk aýdýar. Biz Hatay bizim tehnologiýalaryny ogurlýar. Biz beýerde azat döwletde azat täze tehnologiýalary öwrenýär we östürýär. Bize Merkezi Aziýaly döwletler gerek. Biz Hitaýa bermen size bereli tehnologiýalary. Biz size tehnologiýa bereli. Täze zavod fabrika gurup bereli we pul bereli. Siz bize haritleri verin. Ümit verin. Hem sana zavod berýärler, hem sana pul berýärler, hem seni öwredýärler, ijne teknik kadrlar taýýarlap. Hem sana sistemalaryny berýärler açyk. Hem sen harityny alýar. Ine bir komplekt boldy. Hemmesi içinde. Şundan beter bize näme gerek Türkmenistan? Näçe investisiýa gerek bolsa açyk. Bir zat isleýärler, azat döwlet bolsun. Investisiýa goýulmagy diktator döwlet bolaýmasyn. Şunu isleýärler. Näme biz etmeýär şunu? Şu ýaly arkamyzda, arkada ýaly döwletler durmaly. Näme biz turmaly? Näme biz azatlygymyzy almaly? Gördüňizmi? Bu Russiýanyň ýykýany. Olur kime iksan kelleli prezident. Türkmenistan var bir baydak diksek, eýem gaçyk diýerler. Sizin Abdullah bilen gatnaşygyňyzy, hyzmatdaşlygyňyzy näýdi? Abdullah'nyň garaýşlaryna, düşünjesine näme derece baha berýäňiz? Men aýdyp geçdim ýalňyş şu wagtlary. Yunus'un hakyky ady Ferhat Genjiýew, diýdi Rowşan Gylyjew. Dogrumy şol. Men şu soraga jogap berjekler. Men bilýän Yunus'am adyna, familiýatyna, hemme zatlaryna bilýän pasportlara amma hemme adamma ýöne bu maglumat häzirlikçe adwokatlar işläp durýunça biz beriljekler. İleşer gidelin artık bir gün öz on el bolsak bir gün ön çağlarımız bilen bolursak. Gaty dogry. Farhat tutulanyny 4-nji näberli adam Yunus mi? Hawa Yunus.
Näme üçin ol hakda maglumat bilinmedi we gizlin galdy. O gizlinler maglumat, açyk maglumat. Men onu häzir düşündirmeýän, men bilýän şoň detallaryny bilýän hemmetti. Düşündirmeýän ýöne şo ýerde polis ýalňyşlyk goýardy, şo sebäplen şol bolan ýanky çykaryldy. Ol çysta tehniski ýalňyşlyk, polisiň ýalňyşlygy. Vatandaşlar, ine başka sorular olmasa, ikinci soru 2,5 milyon bardaky statistikany ýerden aldyňyz. Goskomstatdan alyp Türkmenistanyň içinden. Näçe prosent halky ayağa kalsa devlete toporu yurdun içine gelir. Bize Türkmenistan'ın içine 5 bin adama çeldi kalsa yeter oluyor. Borku hiç bir iş bitirmez. Korkup şu günler geldik. İnli mertlerimizden görkemel kat doğru fikir. Burada yine katı derul aytçakladım var. Parislerde yüllörünün şu taydan halkı korkuzmasınlar. Covid durmuş isteyen bolsalar tam tersini etmeli. Halkı tayinlap beyinisindeki korkuyunu ayırmalı. Yine şoň üçin biz size düşündürýäs. Haçan da siz kanunları bilseniz, haçan da siz cemiyetiň nämedigini bilseniz, haçan da siz Türkmenistan nämeden ibaratlygyny bilseniz, ol size hyzmat edýän polisden gorkmaly. Yüzüne vurmaly. Ol kanun bilmedik polis sizden çekinip başlaýar. Siz bir däl. Biz bir däl. Biz olar ýaly 3000 hem däl. 14.500 san polis var Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň içinde 2.500.000 adam var. Häzir ýaşap dur. Biz 2.350.000 diýsek 2.500.000 statistik boýunça. Ine şoň üçin biz 14.500 adamdan gorkmaly. 14.500 adamyň içinde hakyky turup halka karşı gitjegi 1.000-2.000'dir. Galany gaýtyp halkyň tarapyna geçer. Emhemen 9.000 emhemeşlik var. Şoň üçin 3.000 bolmaz gurbalyny golýanlar. Galany paraxor. Güýç nirä gitse şu tarapy geçer. Vatandaşlar, eger başga soruňyz bolmasa, halk gelecekki nesil alyda edýär, bolsa 48 adam däl, 4800 adam seyretmeli efiri. Ine hakykat. Men size bir gada edeýin. Men şu gün bir iýleşmede bilen görüşdüm Türkmenistanda. Türkmenistanda köp adam bizi görýän eken. Şul YouTube maglumatyny mysal üçin 1500, 5000 ya 10.000 seyretmeliler. Türkmenistany olar VPN'in üstünden görünne ya YouTube'un üstünden görünne YouTube programmalarını günü YouTube'da görmesen prosmotrlar yoktur. Telegram üstünden gör, WhatsApp üstünden gör, email üstünden gör, prosmotrlar yoktur. Şöçük işlerini günden günü görmesen. Şonuň üçin Türkmenistanyň daşynaklar näme günden günü görmeýärler, ine şu dogry soru. Türkmenistanyň daşynda 1 milyon halk var. Diýmedim diýende 60.000, 70.000, 80.000 görmeli. Karl Marx dogry belläp geçdi. Ýöne Türkmenistanyň içindäkiler başgaça görýärler. Ol aýratyn problemi. Ýöne daşynaklar görmeýärler. Biz dogrudan aýdyn. Biz daşynaklar bir zat edýärler diýip pikirlemeden. Diňe kösenýän içindäki adamlar eder diýip umyd edýär. Daşynaklar diňe içindäkiler galdyryp bilerler. Ýöne şu günde daşynaklar aktiv däl. Men dogunaşym, men näme, men bir topar atmaskalar. Bular ölüp gidämese düşünmez. Men şeýle pikir edýär. Daşyna ölüp gidämese düşünmez. Şu günde içinde kösenýän adamlar onu düşündürmek gerekir. Aýtsaň düşünýär. Şoň üçin hemmesi garşy gurbanlar içinden daşynaklardan men size aýdyn bir gaty ise bir 20% garşy galany gurbanyny golýar. Näme gerek gülýär watanymyz var. Bak gelýär olur. Yani komfortto. Olar barana pully, pul dök gaýdýar, hemmesi olar silýär, ýene gaýdýar, kösenýär ilgyýar. Şo 15 bir ay, 2 ay baryp gaýdanna, ine şoňy işlärler şolar. Ine şol baranna, şol komfortda bolan üçin, ine şol 20 gün komfortda gelip baýlygyny gökülen üçin işlärler boldy. Ine şolar taklap dur. Şolun bir uly ýeňişlik diýip hatap edilýär. Ýalňyşlyk. Menim şu günde boldum. Inanyň, men Gazakstanda işlerdim. Türkmenistana baranda 1-2.000-5.000 dolar dök gaýdym. Onu serýär, näme gowdy bilet.
gasinsa mihmana gelende olur derek tölýärdim $100 5 adama 3 günlük. Olar geň görýärdi. Sen konvert atsaň tapawutda. Ya restoran alıp gidýärdim. Men bir gurun verdim bir gedek. Bir Germaniýadan bir dostum geldi. Köp maňa kömek etdi, hyzmatdaşlyk etdik. Ýani bir-birimize. Köp pul kazandyk. Ondan ýani gelende men bir restorany 30 tane restoran var, 20 tane restoran vardı. Yani ol ýokary köçede. Bir topar gasinçalar şoň bir ýerine oturdum. Sordum näçe gerek şu yani hemme restoran men rezerwasiýa etdim. Ay $100 dedi. Berdim $100. Rezerwasiýa etdim. Ol adamym geldi 2 ýymda oturýar. Hemme absurd personal desertdi da. Şol atelde ýaşaýarym. Onu da hemme serýär. Adam ýok. Adamlarda pul ýok oraya. Ondan çöre itiqad etdik. Soňuna da sağ bolsun aýtdy. Men bulu ýa seni garşy alyp bilmem. Ne Germaniýada, ne Ýewropada, ne Amerikada. Taňa kazan. Bir restoran rezerwasiýa etdim. Menden soradı da adam ýok dedi. Menim rezerwasiýa etdim dedim restoran. Yapdym dedim restoran. Şondan habary ýok, $100 düşdi. Ýewropada mysal üçin bir restoran rezerwasiýa etjek bolsaň $100 de. Näçe min gerek? Onu da sana bermeýärler. Ya beýlik adamlar rezerwasiýa edýärler. Bir hep döňünden, 10 döňünden sana ýa-ni onu kop bolmaýar. Mümkin näme? Benim Türkmenistan mümkin bolansoň men şu komfortly görüp, ay gülýal ýurt wa, gülýal maşin minip hedil edip, gezip, daşyna çykyp, işläp, ýene gelip, şoň rahatyny görýärdim. Ýöne ol ýalňyş. Ol ýalňyş ertek rahaty. Hakykatdan hem halk kösünüp ýaşaýar. Men mümkinçiligim ýokary bolansoň men ýa-ni şunuň aradyna baýrak bolansoň gowy ýaşadym we ters. O ters. Doğru anlaşılmam közenli. Beýlekler ýaly. Şoň üçin ol ters düşünje. Ine türkler häzir azajyk tapawut bolansoň, öýe baransoň, pulrak bolansoň, pul seçýärler de hemmesi şolara ýa-ni baýaly, ýa-ni hormat goýup serýär bolup, şo komfort, ay gül ýaly berdi. Türk ýaly, eşek ýaly işlemeli berdi. Seherlemesen gül ýaly pulun bolsa diýip pikir edýärler. Ol näme dogry? Biz arlanýas. Şoňy düşünün. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men efirimi utaraýyn. Ýa-ni 1 saat 12 minut. Ertirem gepleşikler bar. Gepleşikler dowam eder. Bir haýyş bar siziň hemmeňize. Türkmen halkyna ine DBT toporundan, halk herketinden, bir topor değil, halk herketinden haýyş. Ösüň, durmaň. Iki kelleli diktator, ataly ogul, bir sowgat, gurmanly we serdar egerde siziň ömrüňizde bir peýişde alyp optursa, onu eýem ömrüňiz kül. Ösüň, öňe giden adamlardan öwrenin. Öňe giden adamlaryň ýanyna bolun, ösürsiňiz. Bir ýewreýlerin aýdanyňy bar. Haçan sen daşan döwüňde millionerler bolsa, senin millioner bolarsyň. Ya olar maslahat berýär. Gowy, düýpli maslahat berýär. Haçan sen daşynda awraly, adalatly adamlar bolsa, senin adalatly awraly bolarsyň. Ýöne haçan sen daşynda erwet adamlar bolsa, sen mejbur ýagdaýda erwet bolarsyň. Ýa-da erwet bolmasaň, ýigrenji bolarsyň şol erwet adamyň içinde. Şoň üçin ösüň, birek-biriňize mysal görkezin, adalatlyk barada, haklaryňyzy gorap, adamdygyňyz barada. Medeniýetini gösteriň. Söýmeň, türkmen dilini arassalam, ulhaýyş. Şunu bilen men efirimi utarýan, inip gepleşikler çelli watandaşlar, seniň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we çalt çağlara gowuşmaňyzy arzu edýän. Sag bolun.